Adatlygyň sebitlerdäki habarçylary häkimetleriň ilaty görkezýän tölew basyşlarynyň barha köpelýänligini habar berýärler. Bu habar Türkmen hökümetiniň ýene bir gedek ykdysady meseleleri maslahatlaşyp milliardlarça dolar daşary ýurt kararlaryny gurulan kärhanalaryň we DSK-laryň dol kuwatyny işlemeýänligini, bergileri üzmek möhletini ýa-da süýşürmek aradalaryny tasdiklanmagyna gawat geldi. Lewap vilayetiniň Faraw etrawyna şu günler ýaşaýjylaryň öýlerine aýlanyp adamlaryň beýkanun çekilen liniýalar arkaly elektrik toguny tebii gady ulanyp ulanmaýanlygyny barlaýarlar we mart aý üçin öňünden tebii gady elektrik төлewleriniň tölenmegini talap edýärler diýip Lewapdaky habarçymyz habar berdi. Talap edilýän gaz tok төлewlerini töläp bilmeýän ýaşaýjylaryň gazyda togu hem kesilýär. Gazy we togu kesilen maşgallarda ýaş çagalaryň, garrylaryň, keserli adamlaryň bolup bolmazlygy bilen hem gazaklanmaýarlar. Öňden bergisi bolan we häzirki төлewleri töläp bilmedik faraply hojalyklaryň 200 çemesiniň öý goşlary hasaplanyp kadiýetiň karary bilen döwletiň haýyryna geçirildi diýip habarça etdi. Onun tasdiklamagyna görä, geçen hepdäniň 5-nji güni geçirilen suwut diňlenşiklerini tok we gaz төлewleri boýunça bergidar bolan adamlaryň işine teredilenine adamlaryň işsizligi we beýle kynçylyklary hiç bir jähetden göz tutulmady. Türkmenistanyň garaşsyzlygyň başga ýerlerine iraty mutýady muta ýakyn berilip başlanan gaz, tok we suw ýeňillikleri Odal ýaşullar soňra halk maslahatyna gatnaşan adamlaryň ilatyň durmuş ýaşaýyş şertleriniň has ýokarlananyny bir agzdan tasdiklamagy netijesinde prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň karary esasynda ýatyryldy. Gaz we tok төлewlerinden başga Farapda köçe düzgünlerini bolan sürjülere salynýan jerimeler hem köpeldildi. Ýol polisiýasynyň işgärlerinden şu aýda köçe hereketiniň düzgünlerini bolan adamlara köprek jerime ýazmak talap edilýär. Saýlaw we baý nahallaryny ekmek ýal çärelere çykarlan çykdyjylary, şoňa meňzeş beýleki ýanlary halkyň hasabyny ýapyp agalçak bolýarlar. Ykdysat çökünlük agyr geçýär. Karantin çäreleri hem urna boldy diýip habarçy bilen görleşen emellar aýtdy. Adatlygyň mardaky habarçysy hem 8 martda ilat edilýän polisiýa gözegçiliginiň we yerli ýersiz jerime salmagyň görnetini güýçlendirilýändigini, ýol polisiýasynyň awtolaw sürjülerini salýan jerimeleriniň has ýygyjamlaşýanlygyny habar berdi. Olar protokol öldürmek üçin hatda howlullaryň aralaryna hem aýlanyp jerime salar ýaly adam gözleýär diýip habarçy bilen görleşen marly ýaşaýjy aýtdy. Adatly bolsan maglumatlara görä, häzir marda her bir polisiýa işgärininden günne 10-15 sany düzgün bolma hasabatyny talap edýärler. Şu aralykda Türkmen hökümeti nowatdaky mejlisine geçirip ykdysady meseleleri, hususan daşary ýurtlardan alynan kararlary üzmek ýa-da olaryň tölenmeli möhletlerini ýa-da süýşürmek çärelerini ara alyp maslahatlaşdy. Döwlet daşdynyň tasdiklamagyna görä soňky ýyllarda Türkmenistan daşary ýurtlardan milliardlarça dolar kardarly we çekilen kar kirişdelerini bellenlen möhletlerde gaýtarmak üçin kärhanalaryň önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmak berýär. Türkmen hökümetiniň tanqyçylary soňky ýyllarda uly çykda edilen DSK-laryň köpesiniň şol sanyny awazanyň, täze howa menzilleriniň, Türkmen pasportunyň, kal zawodunyň, gazdan benzin öndürýän toplumyň we gurulan demir ýollaryň özüne ödäp bilmejekdigini we olara karşylanan karz pullaryň ahyryna yerli ilatyň gerdenine düşjekdigini aýdyp gelýärler.